Turkmenistan 2022 ci ýyl meclisiniň karary bilen halkyň zamana saatlandyryldy. Munyň ideýany şu günler lewap sebitine yerli häkimetler prezident Gurbanuly Berdi Muhammedowy wagt etmek işlerini öňkütünden hem güýçlendirýärler. Adatlaryň habarçysyna görä yerli häkimetler bütjet işgärleri bilen ýygnak geçirip duşuklarda Berdi Muhammedowy wagt edýärler. Wagt netijat işleriniň dowamyny bütjet işgärlerini ödeýlerini prezidentiň portretini asmak talap edilýär. Hakimiyyatlar portretlerin asılmalı yerleri varada hem tavsırık veriyerler. Olorun talabına göre prezident portretleri öylerin in hormatlanyan yerine törd asılmalı. Azadlığın habarçası şeyle duğuşçukların 17. yanvarda Türkmen Abad'ın Seyit Nazar Seyit Adınnak İnstitutu'nu, Farav etrafının medeniyet öylerini, Çerci etrafının mekteplerini geçirilenliğini haber veriyar. Şeyle yonakları 18. yanvarda Seyit Şeherini, Darganatı ve Dianı ve Traplarını hem geçirilipdir. Yonakları yerli hakimiyyatları hususanlı Levan bilim hakimlililililililililililililililililililililililililililililililililililililililililililililililililililililililililililililililililililililililililililililililililililililililililililililililililililililililililililililililililililililililililililililililililililililililililililililililililililililililililililililililililililililililililililililililililililililililililililililililililililililililililililililililililililililililililililili hukuk qoruyucu edaraların işgərləri geçiriyər. Qaliverti də adatlının həvarçatı yığınakta çıxış ediyən resmilərin arasının aşqı vatdan iverilən bilim ministerlərinin bir vəkilinin hem bardığını xabar veriyər. Vaqıb nesiyyat duşuqlarını esasan məktəblərin, kəsəlxanaların, zavod fabriklərin və nevəti qaytadını işləyən zavodun işgərləri çəkiliyər. Yurdun günlə ol Prezident Berdi Muhammedovun vaqdının yayvanlanmağı 2022-ci ilin Türkmen kanun çıxarcıları tarafından Halkın arka dağlı zamanası ıgılan edilmeyenin iziyanına gavat geliyar. Türkmenistan'a her yili belli belli şigarlar bilen garşi almak dəyip boldu. Yurtta nençe meyli bəri doğa mediyan iqtisadi və durmuş qiyinçiliklərinin arasını 2019-cı yil Türkmenistan rovanşlıqın vatanı yili, 2020-cı yil Türkmenistan bi taraplıqın mekanı 2021-cı yil parahatçılık və yonunuşmaq yili ıgılan edilipdi. Yurtta her yili belli bir şigar asırına geçirmeklik varada karar kabul edilin. sonra, tutuş ýylyň dowamyna şol şygaryň töwereginde wagyz nesihat işleri ýaýbanlanýar. Täze ýylyň başagasyna habarçymyz bilen aýra-aýrylyk töwereginde şol bilen medeniýet we kiler bayramçylyk konsertlerini halkyň arkada agly ýylynyň şanyna köp bolup aýdymaýtmagy talap edilýändigini we bu aýdymyň Guinnessiň rekordlar kitabyna girdilmegini umyt baglanýan ony gurrun berdi. Finçler Türkmenistan'a yılın şıgarının arkadağlı zamanı ılan edilmegini, Qurbanlı Berdi Muhammedovun şahsyet kultunyň nawbatda kerek täzelendirilmeliy diýip hukmuna baka berýänler. Şu günlerde waptig geçirilýän durş, bir wagtyň syhat ýyşlary we prezidentiň portretleriniň öýlörä atylmagy bilen bagly talaplary ödüçün almayar ýa-da. Haly hatunyň howpsuzlygy işgärler arkada aglı zamanada Berdi Muhammedovun ýazanlygy edilen şugurlardan alnyn 13 günü yad tutmal edilyar. Şeyledi, bücet işgarilirinin prezidentin kitaplarinin atlarini bilmek hem talap edilyar. Yerli hakimetler bu talapların rayetların vatanin unnaki borcudugun aydyarlar. Yerli finciler Turkmenistanli vatan düşüncüsünün hakimetler tarafinan yoyulyanlan aydyarlar. 2019-cu ilda atik radyotuna verin interyusini merhum yazıca M. Murat Bugayev yurtdu, Vatan düşüncesinin ähmiýetini öwrenmegini alada bildirdi. Vatan düşüncesini beýle öwrenmeli däl, vatan beýikligine durmaly, vatanyň beýikligine durmak üçin hem döwleti edare diýen adamlar vatanyň howsardygyny, vatanyň öz perdentlerini mudam arka durýanyny ýylgynyň aňyna ýetirmeli diýip bu gaýf aýtdy. Türkmenistan ilkinji prezident Saparmat Niyazowyň ýazanyny gaýdylan kitaplaryň belli bir döwür güýçli wagt edildi, hatda okuw meýilnamalaryna girdildi. Ýöne yani bu kitaplaryň Alkarasyna ka haqiqi meşgulugu elmi dama soru gassimna galdi. Niyasifun ölümünden sonra onun yazanlı gaydilyan kitabların xacit xanalardan taplan xalatları hem boldi. Berdi Muhammedifun gaziyetlerdak ve jurnallardak fatasuratlarini yerdin azanan bir metri yokurda shkaf tekçelerini qoymak mukuddes borcakini. Arkadağın şanını ve yakınlarını ervet negatif pikir beyan edyen rayetleri karşı durmak tavsırlayar deyip yığınağı atnaşan bir büdcü et işgari Adatik Radyosu'nun haberçisi filan gurrun döşlükta itdi. Onun sözlerine göre resmiler rayetlerin kararsız çeşmelerden haber almaqlarını Ağır güne atlandıryarlar. Büdcü eti işgərləri şeylə duşşuklar geçirmək barada kararların merkezden qavul ediliyənliyən aydiyarlar. Bir büdcü eti işgəri vaqıb nesihat işlərini geçirmək barada başlangıçların hud prezidentin ödünün Gözwe şalyan ona onan yan ona idiar. Sevabı adımların arasına prezidentin reytingi sonku 4 yılda xas pesa qaçtı deyip büdjet işgar aytti. Azatlık radiosu büdjet işgarinin bu sözlerini prezident kurvanlı Berdi Muhammedifin edarasına tasdikladı bilmedi. Şeyli de azatlık radiosunun levaptaki xabarçı tiflen gürrungdaş olan büdjet işgarları duşuklarun duvamını adamların hiççili soru vermmege ya da pükır qara iş beyan etməgi hukuunun yoxduğuna diyarlar. Turkmayıanı büccet işkəleri hatta edara yol başına da soru verib pükır beyan edip bilmeyər. Bu qadaın. Dine bolyar başlık diyen sözü aitmağa ruhsut var deyip habarca itti. Dey.